Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Ügedip Tanly çözgüt 2021 atly innowasion taslamalaryň nowatdaky bäsişigini geçirmek boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Vice-premier geçen ýyl ýaşlar tiýadatyny üstünlikli durumça geçirmek, goşmaça bilimi höwetlendirmek üçin wirus şertleri döretmek, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak, tanly bilimi ornaşdyrmak, ykdysadyty we beýlik pudoklary innowasion serişleri çekmek maksady bilen ýurdumyzda tanly çözgüt 2020 atly bäsişiň geçirilenine habar berdi. Oňa ýokary okuw mekdepleriniň talipleri we hünärmenler gatnaşdylar. Bäsişikde 100-den urak taslamalar görkezildi. Häzirki döwürde halk hojalarynyň dürli pudoklaryna wekilçilige diýen ýeňiji bolan taslamary durumça geçirmek boýunça degişi işler alınıp barlýar. Hormat prezidentimiziň 2021-nji ýylyň 12-nji fevralyna gol çeken kararyna laýyklykda şu ýyl mukaddes garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllygy 2021-nji ýylyň Türkmenistan paragatçylygyň we ananşmagyň watan diýip ýylan edilmegi münasibetli halkara derejesindäki bayramçyk çäreler meýleşdirildi. Şeýlekem 2021-nji 2025-nji ýyllarda tanlyk ykdysadyny ösürmek boýunça döwlet maksatnamasy we çäreleriň meýilnamasy tasdiklandy. Ýöňde durýan wezipeleri ýerine getirmek, täze programma üçinçiligini taýýarlamak we olary ornaşdyrmak bilen meşgullanýan ýaş tekinleri ýüze çykarmak we höwetlendirmek boýunça tanly çözgüt 2021 atly nowatdaky bäsişigi geçirmek meýilleşdirilýär. Onuň jemi Türkmentel 2021 halkara sergisiniň çäklerini jemlenler. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ekli pudoklaryny sanylaşdyrmak, öňümçüge almy işläp taýýarlamalary ornaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň işleriň alınıp barýanyny beledi. Munyň özi pudoklaryň işini döwrüň tarapyna laýyk derejede döwre waplaşdyrmaga ähmiýetlidir. Häzir ýaşlaryň döwre wap bilim almagy, ýokary hünärli işgärler taýýarlamak üçin wirus şertleri düredilýär. Konsepsiýa laýyklykda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine hünärmenleriň, professor mugallimleriň, talipleriň tagallat netijesinde sanly bilimiň ulgamlaýyn üçinçiliginiň programmasy ornaşdyrylýar. Hormat prezidentimiz tanly bilim ulgamly ösürmegiň konsepsiýasynyň bu ýurda ýokary kirli hyzmatlary ýola goýmak, döwrüň tarapyna laýyklykda olaryň degişli milli we halkara ölçeglerine kabap gelmegini üpçün etmek meselelerining wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylygynda sanly çözgüt 2021 atly innowasion taslamalaryň bäsişigini geçirmek baradaky teklibi makullap, döwletimiziň geljegi bolan ýaşlaryň okuýup başarnygyny ýüze çykarmakda şu şäheriniň möhüm ähmiýetine öňçekdi. Hem de bu wagtda vice-premier anyk görkezmeler berdi.